Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Bähli tarap ýurdumyzda haýty haberler we habarlary taňşdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Häzirki döwürde ýurdumyzyň owa hujulugyny toplumynyň esasy ösdürmek boýunça ýaglanýan özgörtmeleriň üstünlük durmuşa geçirmegi. Bu doga häzirki zaman ilminiň gazananlarynyň we sany ulgamyň işiň ornaşdyrma netijesinde azyk önümleriniň önümçilik muktary ýokurlanýar. Şol bir wagtyň özünde toplumyň eksport kuwatlyklary artýar. Munun özi milli iqtisadiyetimiziň kuwatlanmagyna bolşy ýaly. Halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokurlanmagyna da aýratyn ähmiýetler. Ministrler kabinetiniň şu ýylyň 4-nji iýunyna geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiziň berqarar döwletiň täze iýamynyň galkynyşy döwründe Türkmenistanyň içerki bazarlaryna harit bolçulugyny üpçün etmek. Yurdumyzyň guşçuluk pudagyny iş alyp barýan önüm öndürjilere gollaw bermek hemde guş etiniň we ýumurtkanyň öndürilýän möçürlerini artdyrmak maksady bilen degişli retminama gol çekmegi taryhy ähmiýeti bolan çözgüde öwrüli. Döwlet başçylygymyzyň gol çeken kararyna laýyklykda owa hojuluk we daşky gurşawy goramak ministrligi hemde vilayatlariň häkimlikleri ýurdumyzyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesi bilen bilelikde guşçuluk pudagyny iş alyp barýan önüm öndürjileri üpçün etmek üçin şu ýyla 20.000 hektar meýdany bolan iýimlik Mekke jogany, 2.000 hektara soýany we 40.000 hektara iýimlik bugdoý ekmek we olaryň bol hasylyny ösdürip ýetişdirmek boýunça guramaçylyk şäherlerini amala aşyrmak tawsyrly. Şeýle-de iýimlik Mekke joganyň soýan we iýimlik bugdoýyň ekin meýdanlarynyň vilayatlar hemde etraplar boýunça ýerleşdirilsini, olary ösdürip ýetişdirjek kärençiliň, ýerden peýdalanýanlaryň we ýer eýeleriniň sanawyny kesgitläp, şol urwatyň özünde iýimlik däneleri öndürjüleri, owa hojuluk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň ýokary hilli tohumlar hemde tehnika hyzmatlary bilen, suw hojulugy baradaky döwlet komitetiniň suwary suwlary bilen, Türkmen Himiýa döwlet konserniň bolsa mineral dökünleri bilen agrotehnikan kadalaryna laýyklykda zerur bolan möçürlerde we anyk möhletlerde üpçün etmek bellenildi. Owa zähmetkeşlerini we önüm öndürjileri zähmet ýeňçilerine ruhlandyrýan bu çözgüdüň üstünlükli amala aşyrylmagy ýurdumyzda azyk bolçulugyny üpçün etmek bilen bir hatarda owa senagat toplumynyň degişli döwümleriniň eksport kuwatlyklarynyň hasam artmagyny şertlendirer. Muňa özi hormatly prezidentimiziň parazatly ýol başçylygyna alınıp barylýan we döwlet adam süýnürdiýän asylly şygar baş ýörelge edinýän durmuş ogurly siýasatynyň rowaçlyklary ösenýänligini görkezýär. Berqarar döwletiň täze iýamynyň galkynyşy döwründe ýurdumyzda azyk bolçulugyny üpçün etmek boýunça öňde durýan wezipeleri üstünlükli ýerine ýetirmek ornuny hemme taraplaryň tagalla edilýändigini bellemeli. Owa hojuluk pudagyny ösdürmekde almy taýdan esaslandyrylan çemeleşmeleriň netijeli peýdalanylmagyna, owa senagat toplumyny öňde barjy sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna, suw seriýetleriniň rejeli peýdalanylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Şoň bilen maalalyqda önüm öndürjileri, şol sanyna ýer eýelerine gollaw bermek we owa hojulugyny ösdürmek boýunça maksatnamalaryň işler amala aşyrylýar. Milli iqtisadiyetimiziň esasy pudaklarynyň biri hazaplanýan owa senagat toplumyny düýpli özgörtmeler durmuşa geçirmäge gönükdirilýän maýy goýum seriýetlerini netijeli özleşdirmek meselelerine ören jogapkärçilikli we häzirki zamanyň ösen tejribesine laýyklykda çemeleşilýär. Bu bolsa borda alınıp barylýan işleriň netijeli häsiýeti eýe bolmagyny üpçün edýär. Owa senagat toplumyny häzirki zaman täzesil tehnologiýalary ornaşdyrmak, burada telekeçilik başlangyçlaryny höwetlendirmek hemde hususy önüm öndürjileriň iş netijeleriniň ýokarlanmagyna gönükdirilen çäreleri amala aşyrmak meseleleri arkadagly serdarymyzyň hemiýeçilik üns merkezinde saklanýar. Bu daga häzirki zamanyň ösen tehnologiýasynyň sanly ulgamyň we işi ýöretmeň häzirki zaman usullarynyň ornaşdyrylmagy owa hojuluk ekinleriniň hasyllygyny artdyrmakda, tohumçuluk işini almy esasy kämilleşdirmekde. Şeýlelikde ýurdumyzda azyk bolçulugynyň üpçün edilmeginde aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Mallardan alynýan önümliň mukdarlaryny we görnüşlerini artdyrmak, ýurdumyzda guşçuluk toplumynyň önümçilik kuwatlyklaryny işleňleşdirmek maksady bilen mallarçylyk şol sanyna guşçuluk toplumynyň ot-iým binýadyny pugtalandyrmak üçin zerur bolan işler tapgyrlaryň esasy durmuşa geçirilýär. Şunu önüm öndürjileri höwetlendirmek işlerine möhüm orun egişdiler. Ma'lum bolşaly arkadagly serdarymyz Ministrler Kabinetiniň 4-nji iýununa geçirilen mejlisinde ýurdumyzyň azyk howpsuzlygyny üpçün etmek maksady bilen telekeçilere gollaw hökmünde 150 milyon Amerikan dollaryny bölüp bermek hakynda karara gelendigini aýtdy. Muňa özi hususy önüm öndürjileriň işe bolan höwetlerini artdyryp, olary täze zähmet ýeňçilerine ruhlandyrdy. Şeýle-de döwlet başçylygymyz Giňişleýin mejlisiň dowamyny ýurdumyzyň ilaty üçin zerur bolan azyk haritlaryny satyn almak maksady bilen Sögda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine de 150 milyon Amerikan dollary möçürindäki pul seriýetleriniň gönükdirilýändigini aýtdy.
Bu çözgüt yurdumuzda azyk bolçulugynyň üpçün edilmegine, daşary ýurtlardan getirilýän önümliň ornuny tutýan önümçilik kuwatlyklarynyň döredilmegine giň ýol açýar. Şoň bilen baglylykda yurdumuzda guş etiniň we ýumurtganyň esasy senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary tarapyndan öndürilýändigini bellemeli. Şeýlelikde hususy ulgamyň önümçilik kuwatlyklaryny tapgyrlaýan esasy artdyrmak maksady bilen degişli iýimlik binýadyň döredilmegine mühim ähmiýet berilýär. Bu bolsa yurdumyzyň ilatynyň guş etine hemde ýumurtga bolan istekleriniň dolu kanagatlandyrylmagyna, bu gurboýunça önümçilik kuwatlyklarynyň berkidilmegine mühim orna eýleýär. Bu taryhy çözgüdüň häzirki döwürde dünýäde emele gelen çylsyrymly ýagdaýlary nazara alanda aýratyn ähmiýetlidigini bellemek gerek. Çünki Lukman arkadağımızın aýdysy ýaly yurdumuzda insan saglygynyň berkidilmegi, adamlaryň ömrüniň ortaça udaklygynyň ýokarlanmagy sagdyn iýmitlenmek bilen berk baglanşykly bolup durýar. Arkadagly serdarymyzyň önümi öndürjileri höwüslendirmek maksady bilen degişli karary kabul etmegi ilatymyzyň ter, ýokary hilli we ekologiýa taýdan arasy az önümlerine bolan istekleriniň dolu kanagatlandyrylmagyna gönükdirilendigini bellemek ýakymly. Muňa özi döwlet derejesinde kabul edilýän çözgütleň, beýik tutumlaň we durmuşa geçirilýän özgörtmeleň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegini, sagdyn durmuş ýörelgeleriniň berkidilmegini esasy ugry edilýändiginiň nowatdaky beýanydyr. Şuun jemgyýetçilik guramalarynyň merkezi binasyny halkyň bagtyarlygy ata watanymyzyň abadançylygy adly maksat geçirildi. Bu maksada Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalary, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri we işçiň agdalary, şeýle ilim, bilim, saglyk, sport budaklarynyň wekilleri işçiň gatnaşdylar. Matlagdyň gün tertibiniň esasy meselesi häzirki wagtda berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ykdysadyety ýygydarly ösdürmegi we şolur wagtda ýylatyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmagy başarýan döwletimiziň bugün durmuş ykdysady ötüşiň derejesi boýunça dünýäde öňde barjylan kataryna saklanýanyny hakynda boldy. Ýa-ni ýakyna geçirilen Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň we döwlet howpsuzlyk geňeşiniň bilelikdäki iňişleýi mejlisinde hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň guşçuluk bugdagyny iş alyp barýan önümi öndürjileri gollaw bermek hemem guş etiniň we ýumurtganyň öndürilýän möçörlerini artdyrmak, guşçuluk bugdagyny iş alyp barýan önümi öndürjileri ýeterlik möçörde iýim bilen üpçün etmek üçin iýimlik mekkejowynyň soýany we iýimlik bugdaýyň mukdaryny köpeltmek we olaň bol hasyny ösdürip ýetişdirmek boýunça guramaçylyk şäherlerini amala aşyrmak boýunça kabul edilen resminamalar tavşyryklyň ähmiýeti barada matlagda gatnaşanlar aýratyn uly buýsanç bilen bellek geçdiler. Gahryman arkadağımyzyň başlangyçlary bilen häzirki döwürde hormatly prezidentimiň başda durmagyny, ýurdumyzyň gowy senat toplumyny ösdürmek, borda kiçik we orta telekeçiligiň işini höwütlendirmek, welaýetlarda ýer kadastrını döretmek boýunça giňerimli işler alınıp barylýanlygyny çykyş edenler aýratyn bellek geçdiler. Matlagda gatnaşylar ýene-de bir mühim wakany bellek geçdiler. Ýagny hormatly prezidentimiň umra haç diýip desurlaryny berja etmek üçin Saudi Arabistany paşalygyna saparda bolmagy, arkadagly serdarymyzyň ziýaraty wagtynda mukaddes Käbäniň Allah Tagalanyň öýüniň keramatly örtügi serpilip, mübarek kapylary açylyp we oň içinde namaz okumak üçin ören seýrek mümkinçiligiň döredilmegi, mukaddeslikleri sarpa goýan halkymyzda çuňur beginç duýgusyny döredenligi hakyna aýtdylar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň ykdysadyetini durnukly ötürmek boýunça uly işleri durmuşa geçirýän hormatly prezidentimiň halkymyzyň bagtyarlygyna, watanymyzyň awadançylygyna gönükdirilen her bir başlangyjy Türkmenistanyň guwanjyna, ýürek buýsanjyna urlýar. Şeýle hem paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň Magtumly adynaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşiniň guramagyna geçirilen maslahat täze taryhy ýamyň ýaşlar siýasaty döwlet strategiýasynyň ileri tutulýan möhüm ugry diýilip atlandyryldy. Onda çykyş edenleri halkyň arkadagly zamanaty ýylynyň 4-nji iýulyna arkadagly serdarymyň ministrler kabinetiniň we döwlet howpsuzlyk geňeşiniň bilelikdäki geçiren giňişleýi mejlisinde ýaş netli hakyky watançylyk we milletiň belent ruhy ahlak gymmatlyklary ruhyna terbiýelemek, ýaş Türkmenistanyň ýokary hilli bilim almagy, ilim, dörejilik, sport bilen meşgullanmagy, ukyp başarnyklaryny we zihini ýüze çykarmagy, aň paýhas kuwatyny ösdürmekler üçin ähli şertler üpçün etmek döwlet strategiýasynyň ileri tutulýan ugurlarynyň bir nagtady. Hormatly prezidentimiň bu gurda işler kämilleşdirmek bilen baglykda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň we mejlisiň deputatlarynyň siýasy partiýalar hemde jemgyýetçilik guramalary, şol sanda ýaşlar guramasy we dinanlar birleşigi bilen bilelikde bu işe has işin gatnaşmagyň maksady laýyk boljakdygyny aýtdy. Watanmyda, halkymyda azaýyp ýörelgelerimizde, milli däwlet desurlarymyzda wepali,
bilim we terbiýe almagy, sport bilen meşgul bolmagy, hünär öwrenmäge, zähmet çekmäge höwetli, ruhulent ýaşlaryň kemaly gelmeginiň möhüm wezipeleň hatarına durýanlygyny aýdyn kesgitledi. Çıkış edenler bular barada bu ýyzan sülen ygtadylar. Şeýle-de hormatly prezidentimiň öňde goýan aýdyň wezipelerini üstünlikli durmuşa geçirmekde we oňa işe gatnaşmakda ähli tagallalaryny we ukyp başarnyklaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananardylar. Balkan welaýatynyň Türkmenbaş etrawyna qiýanly polimer zawody bu nurany sevtisini alıştyrmagyň bellilen maksatnamalaryna laýyklykda alınıp barlýanyny bütün aýdynlygy bilen güwa geçýär. Tutuş dünýäde iň iri guruluşlaryň hatarına tanalýan bu toplumda amal aşyrylýan işler ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň hasam belinde göterilmegine ýakyndan ýardam berýär. TV gaýtydan işlemek bilen polisilen hemde polipropilen önümçilik boýunça Türkmen Himiýa döwlet konsernyň häzirki zaman hil ülümlerine dogry gelýän gyýanly polimer karhanasynyň işläp başlamagy bilen Türkmenistan diňe bir TV gaz we neft ýaly ilkinji energiýa süreçleriniň bazaryna öz tutýan orny potulandyrmak bilen şäklenmän gymmat bahaly polimer önümleriniň bazaryna da özüniň münasip orny tapdy. Gyýanly polimer zawodynyň her ýyly öndürýän polisilenin hemde polipropilenin möçürleri degişlikde 386 000 tonna we 81 000 tonna barabardyr. Bu görnükli netijeler kazanmak üçin toplumda her ýyly gaýtadan işlenýän TV gazyň möçüri bolsa 5 milliard kub metre deňdir. Bu ýerde polipropilen önümçiligi döwrüp teknologiýalaryň esasyna aşyrylýar. Ilkinji çygymaly täsir usullary boýunça mümkin bolan ähli garynlardan düýp arasalamak olaryň tapawut aýratynlygydyr. Munyň bu karhanada ekologiýa taýdan arasy ýokary halkara ölümlerine laýyk gelýän önümleriň taýýarlanýanlygyny habar berýär. Kulkulünün polipropilen bugun häzirki zaman dünýäsiniň bazarlaryna geçkinli haritlaryň biridir. Ol polimer örtügi, emeli sim, polimer önümleri bolan turwalar, awtomobiller üçin sizgiçler, şeýle-de durly eginmaçlar we mebeller, azyk önümler üçin gaplaýyş terişleri we gutular hemde beýlekler önürlerini esasy zerurlyklaryň biridir. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni türkmen hünärmenleriniň başarnyklary bilen bökdünçi diýişdirilýän gyýanly polimer zawody halkyň arkadaly zamanasy ýylyna täze biletlikleri tarap ynamly gadam urýar. Hala zähmet çekmäge şeýle giň mümkinçilikler dördük berýän hormatly prezidentimiz alkyş aýdýan toplumyň hünärmenleri şu günler iş tepkinlerini hasam ýokurlandyrýarlar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyna bilen sepkilleri tarap ynamly barýan karhanlar hormatly prezidentimiň ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösdürmekde öňde goýan aýdyn wezipeleriniň uralyp durly görnüşli ýokary hili önüm öndürmekligiň hötdesinden ýelýärler. Şeýle karhanlaryň arasynda Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň Daşow şäherindäki çeper tikin karhanasy bar. Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň Daşow şäherindäki çeper tikin karhanasyna işleriň göwnejä şonuň talabyna laýyk alınıp berilmegi üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Karhanada tikin önümleriniň durly urunuşlaryny taýýarlamaklyga niýetlenen kämil enjamlar ornaşdyrylyp, olar hünärmenler tarapyndan dolu güýjüne işledilýär. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyna täze ornuşly önümden öndürilip başlanmagy belenilmäge münasipdir. Karhanada häzirki wagtda öndürilýän önümleriň köpesiniň buýrumlar esasyna taýýarlanylýanlygy belenilmäge degişdiler. Oňa ýurdumyzyň senagat, guruluşyk, owa hojalygy, bilim, medeniýet, saglyk respublikalarına niýetlenen ýokary hili önümleriň öndürilmegi dolu şaýatlyk edýär. Dokma toplumlar tarapyndan öndürilýän matalar özüniň ýokary hili bilen tapawutlanýar. Olar ýurdumyza ýetişdirilen paxta hasylynyň önümi bolup, her taýdan ähli talaplara laýyk gelýär. Karhanada öndürilýän önümleriň arasyna uly ýaşlar we çağlar üçin durly görnüşdäki libaslaryň, maşgalalarda ýokary isse bilen ulanylýan ýorgun düşekleriň, ýasyklaryň we beýleki durly görnüşli haritlaryň, hassahana libaslaryň, aşpezler üçin pençekleriň, karhanalaryň işçiler üçin ýöretilişdirilen egin eşikleriň bolmagyň gowunarjy ýagdaýdyr. Tikin karhanasynyň önümleri ýöretde dukanlar tarapyndan sarp edijilere el ýeterli bahalardan hödürlenilýär. Şeýle-de indi bir neçe ýyllardan beri karhananyň Altynasar dokma önümler dukany hereket edýär. Bu dukanna karhanada öndürilen ähli haritlaryň durly görnüşleri ýerleşdirilenler. Ondan başga dukanna Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrligine degişli karhanalaryň taýýar tikin önümleri, haly jorab önümleri ýaly haritlar ýylata ýetirilýär. Bölük satyw üçin bolsa täze biçүүдäki bäsişi ukyply uly ýaşlar we çağlar üçin durly görnüşdäki eşikler tikilip, olaryň bede gayretynlyklaryna hem milliligimize laýyk gelmegine uly ünserilýär. Çeper tikin karhanasynyň işgärleri dokma pudagyna berýän ýadawsyz ünsü we gollagy üçin hormatly prezidentimize, arkadaly serdarymyza özleriniň ýürek töründen çykýan alkyşlaryny aýdýarlar.
Ahal welatynyň şahar künjüne hereket edýän önümçilik ýarkanlary döwletimiziň ykdysady kuwatyny putlandyrmagy, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny gowlandyrmagy, şeýle-de täze iş orlarynyň döremegine uly ýardym edýär. Muňa gorsa Ahal welatynyň Akbuda etrawynyň çäýnerleşen Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýeti mysal bolýar. Bu hojalyk jemgyýetiniň tutýan meýdany 2 hektar golay bolup 2019-njy ýyldan bäri önümçilik işlerini alyp barýar. Daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orun tutýan önümler öndürmek maksady bilen gurulan bu kärhanada dünýäniň öňde barjy kompaniýalarynyň enjamlary ornaşdyrylýar. Bu kärhana ýurdumyzda ilkinji bolup dokunmadyk mata önümçiligini öndürmäge başlady. Dünýäniň döwrüwap enjamlary bilen enjamlaşdyrylan hojalyk jemgyýetiniň önümçilik bölümlerini öndürilýän önümleriň ýokary hili bolmagyna uly ähmiýet berilýär. Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýeti häzirki zaman ösen tehnologiýa esasyny özüniň öndürýän dokunmadyk matalar we ondan öndürilýän önümleriň önümçilik gymmatynyň ýokarylygy, ekologiýa taýdan araslygy, hil taýdan tapawutlygy, halkara ölçeglerine laýyk gelýänligi we bäsçi okuyuplygy bilen tapawutlanyp, ul isleýlerden peýdalanyp, halkyň ösen isleýlerini doly kanagatlandyrmagy goýupdyr. Ýokary hili önüm öndürmek üçin çyýmal öz ýurdumyň şäherine ýerleşýän Türkmen maşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplamynda we gynly polimer zawodyny öndürilýän polipropilen ulanýar. Bu ýerde dokunmadyk matadan hojalyk torbalary, gaplary, saçaklary, öňlükleri, aýal gyýlar we çağlar üçin arasaçylyk önümleri öndürilýär. Hormat prezident bilen Türkmen telekeçilerine berýän gollawlar netijesinde Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýeti önümçilik mümkinçiligine eýe bolup, gysga wagtda ötüşleriň aýdyň ýoluny düşen kärhanadyr. Hojalygyň esasy maksady öndürýän önümleriniň ýokary hililigini, howpsuzlygyny, ekologiýa taýdan araslygyny, kämilligini we olaryň sağlaşygyny gadanmakdyr. Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýetiniň bu kärhanasynyň aldy bir işgälerim ýokary hili önümleri öndürmekde rowaşly işler alyp barýarlar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyna milli ykdysadyýetimiziň çal tepkilerinin ösdirilmegi netijesinde ýurdumyzyň hususy ulgamyny aýratyn ünserilip, hususy kärhanlardaky ýokary tehnologiýaly enjamlarda öndürilýän durly görnüşli harytlary içerki bazarlarymyzda ul isleýärler. Halkymyzyň ul isleýärler harytlarynyň hataryny aýakkap önümlerim ul orun tutýar. Harytlyk derejesi ýokary bolan aýakkap önümlerini öndürmekde Mar welatynyň Mar şäherindäki gerçek haryt nişanly aýakkap önümçilik kärhanasyny durly görnüşli aýakkaplar öndürilip, halkymyza ýetirilýär. Bazar ykdysady şertlerini öz işlerine döwrün talaplaryna laýyk goýan Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Mar şäherindäki gerçek haryt nişany aýakkap önümlerini öndürýän önümçilik kärhanasynyň önümleri hil taýdan öz bolşulygy bilen tapawutlanýar. Bu hususy kärhananyň agzybir işçileri kämil tehnologiýaly enjamlar arkaly dürli ölçegde öndürýän aýakkap önümlerini halkymyza ýygydarly hödürleýärler. Hususy kärhanada önümçilik bölümleriniň 8-si bolup, olarda ýaş hunermenleriň bir neçesi zähmet çekýär. Bu bölümler tutuşlygyna daşary ýurtlaryň aýakkap öndürýän kämil tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün edilip, olaryň kömegi arkaly ýokary hili aýakkaplyň ýüzlerçe görnüşleri öndürilýär. Kärhanada aýakkaplaryň üstki bölügini dokumak, aýakkaplaryň peteklerini taýynlamak, boýamak, nagyşlamak, gaş bedegleri bilen timarlamak, aýakkaplaryň aşaky böleklerini goýmak ýaly işler utgaşykly alınıp berilýär. Kärhanada lazer melewşe şökleli enjamlaryň kömegi bilen aýakkap önümlerini bezemek we nagyşlamak işlerim sazlaşykly ýola goýulýar. Döwrüwap öwüşüni aýakkaplar öndürmekde emeli deri, durly renkler ýöpler, şeýle-de bir neçe serişdeler etşi mar hökmüne ulanylýar. Ýurdumyzyň çägindäki dokma toplumlaryny öndürilýän jinsy matasy, şeýle-de nak ýüplüklerim öndürilýän aýakkaplaryň esasy çyýmalary bolup hyzmat edýär. Kärhananyň öňjüli işleýän bölümleriniň biri tikinçilik bölümidir. Häzirki wagtda eli çepergelin gyýlaryň ençemesiniň zähmet çekmegi netijesinde bu ýerde herpasynyň özüne mahsus aýakkaplar tikmek we olaryň üstüne bezemek işleri ýerine ýetirilýär. Harytlyk derejesi ýokary bolan bu aýakkaplara hemem ýokary hili harytlary diňe bir içerki bazarlarymyzda däl, eýsem daşary ýurt bazarlaryna da uly isleýärler. Halkymyzyň ösen isleglerini nazar almak bilen bu kärhananyň işçileriniň öndürýän bäsçi okuyuply harytlary ýurdumyza geçirilýän önümçilik sergilerine de uly meşhurlyga eýe bolýar. Bu hususy kärhananyň işçileri hususy ulgamyň oruny ýokarlandyrmak barada döredýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar.
Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň telekeçileri berkarar watanymyzda azyk haritler bilen barhatarda dürli senat haritlarynyň bolçulugynyň dördülmegine de özleriniň munasyp goşundyryny goşýarlar. Diyarymyzyň şahryanyny bolşýaly ülkemiziň gününe gor sevitiniň hususiýetçileri hem döwlet tarapyndan telekeçilere berilýän ýeňilliklerden dördülýän giň mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanmak bilen zähmet üstünlüklerini wetsenýärler. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň awazy bolan Türkmenabat şäherindäki Asman Suud Kiarhanasynyň iş gün ermenleri halkyň arkadaly zamanasy ýylyna da her bir önümçilik gününi önemli zähmet üstünlüklerini wetsenýärler. Bu ýerde ýylatyň ösen islelerine laýyklykda mebel önümleriniň durly görnüşleri öňerilip, önümçilik sağlaşyky ýoly goýulanlar. Taýýarlanýan önümleriň hil derejesi ýokary bolan soň öňerilýän önümleri haridarlaryň sany gün saýyn artýar. Hususi kiarhanada mebel önümlerini taýýarlayan bölümleriň bir näçesi bolup, raýatlarymyzda hemde idari kiarhanlaryň sargytlary esasynda mebelleriň oňlarça görnüşi öňerilýär. Bölümlerde kämil enjamlar oturdulyp, ýokary hil ölçeglerine gabat gelýän tagda hemde aýna mebel önümleri, aşhana we oto mebelleri, kapylar, ýaş aýratynlyklaryna laýyklykda çağlary niýetlenilen mebeller, şeýle-de ýumşak mebel önümleri, mebel düşökleri öňerilýär. Ösen tehnologiýalaryň önümçilik ornaşdyrylmagy işleriň esasan awtomatlaşdyrylan usuly ýoly goýulmagyna uly mümkinçilik töredýär. Bu ýerde taýýarlanýan durly ölçeklerdäki mebel önümleri hususiýetçileriniň mebel dukanyna ýylaty ködürlenýär. Welaýatyň hususiýetçileri kiçik we orta telekeçilik ösdürmekdäki uly aladalary makfatly tutumlar üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Häzirki günlerde döwrümizin derwäs meseleleri bilen baglanşykly maslahatlara giňer merliýär. Işin häsiýetli çärler ösüşlerimiziň öz bolşy beýanlary. Magtumly adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň ilmler güni münasibetli ilim we innowasion tehnologiýalar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe jemgyýetiň döwri we ösüşiniň esasy ratly ilma maglumatlar geçirildi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarıynyň ornwasary Amina Muhammediň Türkmenistana saparynyň çäklerini halkara insanperwer ilimler we ösüş uniwersitetinde ýokary okuw mektebiniň professor muallimleri we talipleri şolsan durnukly ösüş maksatlarynyň ýaş elçileri bätleşigini ýeňçiler bilen duşuk geçirildi. İnsanperwer ugurly halkara guramalar bilen hyzmatdaşlykda milli demokratik idaralar ösdürmek, adam hukuklary babatda işleri kämilleşdirmek ileri tutulýan wezipeleň hatarına durýar. Şunuň bilen baglykda Türkmenistana adam hukuklary boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin hereketlen milli meýilnamasynyň üstünlikli amala aşyrylýanyny aýratyn bellemek gerek. Murat Garryf adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetine geçirilen maslahat halk baradaky arada döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğrudur diýilip atlanyrly. Türkmen Döwlet Binagärlik Guruluşy Institutyna geçirilen maslahat ilimler gününe bagşlandy. Ýagşyýyly Kakayf adynaky Halkara Nevti we Gaz Uniwersitetine, Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýarşy Institutyna, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport, Türkmen Döwlet Medeniýet, Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalar we Informatika institutlaryna, Ozgan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetine geçirilen maslahatlar ilimler günüň çäreleriniň üstüne getirdi. Türkmen Owa Hojalygy Institutyna hormatly prezidentimiziň daş gurşawy goramak siýasaty ýurdumyzda ekologik awadançylygyň, halkymyzyň bagtyar ýaşaýyşynyň kepili ratly ilma maglumatlar geçirildi. Hormatly prezidentimiziň daşary ýurtlaryny çağılan ýaş aýratynlyklaryna görä öwretmegi kämilleşdirmek, sanly bilimiň gazananlar arkaly sözleşenliklerini ösdürmek, berilýän bilimiň hilini ýokarlandyrmak barada görkezmelerini tawşyryklaryny netijeli iş ýüzüne geçirmek maksady bilen Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Instituty, Magtumly adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetini, Seyit Nazar Seyit adynaky Türkmen Döwlet Muallimçilik Instituty onlaýn ilma maglumatlaty geçirdiler. Sanly ulgam arkaly geçirilen maslahatda dilleri öwretmekde gahrman arkadamyzyň kitaplarynyň aýratyn ornunyň bardygy bellenildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyny dünýä dilleri zehin açaratly talip ýaşlaryň arasynda zehin bätleşik geçirildi. Ilimler günüň çäreleri bilen utgaşan we bätleşik sanly tehnologiýalar, dünýä dilleri, energetika pudugynyň ösüşi hemde alimler we açyşlar ýaly orlary öz içine aldy. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Merkezi Ilmi Kitapxanasynyň guramagyny ilim, bilim, eşretli durmuşyň gözbaşatly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň idara binasyna Senagaçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkez geňeşiniň hemde Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň bilelikde guramagyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe insanperwer durmuş siýasatynyň dawralanmasy atly maslahat geçirildi. Maslahatda hormatly prezidentimiziň başdanlygyna ýurdumyzyň siýasy durmuşyny bolup geçýän gowanyrjy wakalar hemde 2022-2050-nji ýyllarda ýurdumyzda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyna, onu kesgitlen
yüklenilen wezipeleri yerine getirmek möhüm uğurlaryna aýratyn üns berildi. Halkyň arkadaşly zamanasy ýylynda Aman Kekil Fadnak Moğolunçylyk mekdebinde 2021-2022 okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli geçirilen dabara alymlar günüň çäreleri bilen otgaşdy. 2019-2020 okuw ýyllaryna Moğolunçylyk mekdebinde okuwan 3-nji ýyl talipleň 454-si okuwlaryny tamamlarlar. Olar döwlet synaglaryny üstünlikle tapşyryp Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan Aşgabat şäheriniň Ahal we Balkyn vilayatläriniň orta mekdeplerine çağlar waglaryna işe uradylar. Hemde özleriniň zähmet ýoluna başlarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň uçurumlary, Mähriban prezidentimiziň alan bilim ulgamyny kämilleşdirmekde, sanly bilim ulgamyny durmuşa geçirmekde alyp barýan işlerini öz münasip goşuntlaryna goşarlar. Daşol şäherindäki Lukmançylyk orta okuw mektebiniň talipleriniň hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna açylyp ulanmaga berilen Daşol vilayet köpörlük hemde onkologiýa hassahanalarynda bolup, bu ýerde hassahanaň işi bilen tanışmaklary täsirli pursatlara baý boldy. Olar tejribe okuw sapaklaryny köp satlary öwrendiler. Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetinde Ýewropa Birleşiginiň bilim baradaky agentligi tarapyndan Türkmenistan üçin seçilip alynan we maliýeleşdirilýän Erasmus maksatnamaty boýunça takyk ekrançylyk üçin täze innowasion okuwlar adly taslima boýunça işler bellänen tertipde alınıp barylýar. Şonuň bilen baglykda Hidrometeorologiýa fakultetiniň okuw binasynda takyk Owa Hojalyk üçin virtual tejribehanasy döredildi hemde kämilleşdirilen okuw iş maksatnamalary boýunça internet arkaly sanly ulgamdan peýdalanyp birnäçe fakultetleriň talip üçün amaly we tejribe okuwlary geçirilýär. Bu tejribehanada okudylýan sapaklaryň esas ugurlary emeli hemralardan alynan maglumatlary biziň ýurdumyzyň owa hem suw hojalygynaky ekologiýa degişli bolan dürli wezipelerini çözmek, suwgorlaryny netijeli dolandyrmak, suw erejeli peýdalanmagyň meseleleri we suwun hylyna baha bermek bolup durýar. Türkmenistanyň Injinier Tehnika we Ulaw Kommunikasiýalary institutynyň Mehanika Tehnologik fakultetinde de okuw tanışlyk tejribeligine taýýarlyk döwründe uly işler alınıp barylýar. Munyň özi sanly bilim ulgamynyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp ýokary okuw mekdepleriniň arasynda tejribe alşmalary hemde akademik maglumat alşyş ulgamlaryny üstürmäge uly ýardam berýär. Hormat amlaryň bolsa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 7-nji iýunda saat 20-den 8-nji iýunda saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugynyň berýän habary bilen tanyş bolan. Balkyn welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup gün örtügün matardan teleskopda 9-14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 20-25 gradus maýly günnüdeni 33-38 gradus ysy. Kenarky taraplaryny orta 28-33 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny asken bulut hawa bolup Ademrazyk günnordan teleskopda 8-13 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 22-27 gradus maýly günnüdeni 37-42 gradus ysy bolar. Mara welaýatyny bulut hawa bolup Ademrazyk günnordan teleskopda 7-12 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 20-25 gradus maýly günnüdeni 36-41 gradus ysy bolar. Leva welaýatyny bulut hawa bolup Ademrazyk günnordan teleskopda 8-13 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 21-26 gradus maýly günnüdeni 36-41 gradus ysy bolar. Daşol welaýatyny asken bulut hawa bolup Ademrazyk günnordan teleskopda 9-14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 22-27 gradus maýly günnüdeni 36-41 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda asken bulut hawa bolup Ademrazyk günnordan teleskopda 8-10 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 24-26 gradus maýly günnüdeni 37-39 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 8-nde magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy arşylýar. Ediz vatandaşlar, Tomus bassyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, basylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi,
günün geçiş öklesinden gorunmagy, şerde yurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maksat berýär. Mehriban ýerleşär. Bulary berk berja etseňiz, ýylyň isteni patsyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda düşürýär. Ähli düşürüň özüne bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolyň, edil adamlar.